Assalamu alaikum millet. Täsmahal nime anlatsaram. Bu sizin bilen birlikde täsmahal gezýäris. Yani bir daş turum, bir gorkudan soğutup. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my and on my I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. Prost oğudanca dağı seredayın. Çözdümü. Saat 7'den 6 sonunda da adam. Sağdım gelip bundan nereye baktı? Kıskasa täsmahalarda gurun hemen sonra. Täsmahal şahsıhan qurduram. Karaş şahsıhan ayalı Mümtaz Mahal soň qurduram. Mümtaz Mahal ölünü soň andyçada karaşy dünýäde iň owuzun iň bettat qurdurany sen üçinlik bar. Şunu qurduranda müň sanak adam işsatyrsyny şunu qurmak üçin arka tarapynda derýa başy derýada da gaýyklar bilen soň mramorlaryny atdan getiren mramorlarym nämeden Gresiýadan atdan gelen mramorlarla zakazna eşitmişim boýunça soň bu adamy elin çappa ştaby başgarda şolary alaqtat qurmasyn diýip käbir aýtmyşlar göradi elinden çappa diýe gözüne moýa diýe ştab gören zadyny aýtdym bermesin diýe alaqta. Yani arkamda söyledim. Şeydik otursam ana gün yapsa kenimle. Şansı seyitmedi, seydik korku demezse. Mümtaz Mahal 1637-nji ýylda 14-nji sagatynda dogranyp ölýär. Şahçyhan aýalyna seýle orasy kenso ölünden soň iýmetirem, içmetirem kesem, zadyny kesem. Şoň üçin dünýäde ýeke täk zat qurdurat gelýär. Oň üçin bara dünýäniň iň gowy şuna guruluş nemesini çağıralar. İstanbul'dan Mimar Sinan'ın okuçlarından çağırıyorlar. Onlar gelýär arkamdakyna. Ta 25 ýylda gurup bolaşyn tutuşulan. Aslında 4 tane binasy daş tarapy dogry egirilip durýar. Şoňda yer titremesi zat bolanda täsmahala ziyan vermesin diýip Kur'anlarına daş tarapy garat gurupdurlar. Aslında men pikirim bärik gelen diňe sura düşmek tanı. Şular alıp geri geldim orada. Video alayım sizlere de korkudan. Ünsärpsäreden Arapça ýazyldy. Tutuş şeýle gapynda Arapça ýazylýar. Kur'andan ayetler barda. Ana bärik geljek bolsa, karaçy 1300 rubl içine girmek üçin 1300 rubl näme? Bir tane suw berýär. Bir tane galoş berýär. Zata galoş berýär, suw berýär bolupda başga näme içinde? İçinde iýçki, istat tanmak bolan üçin diňe karaçy egneşiň bilen telefonum bilen girip bilen. İçine girmek üçin elka galoşymyzy giýýär. Soňundan şular ýalyk ýerden geçýär soňundan. Galoş giydirýän sebäbi aşaklar hap bolmasyn diýip giydirýän ekenne. Ben sorak gördüm. Men pikir etdim kuşum hap bolmasyn diýip aslında tersine ekenne. Ünsär teretip görmä daşyndak mramorlar bar. Şol zakaznaýda Gresiýa diýdi şoňa bet ýurtlardan diňe zakazna. Ýokarada çykdyk. Beýleden täsmahalla beýle teretip görýän. Arkada täsmahal. Şahçyhanam aýalym iki musulman. İçine girmeden olmazsa orada daş toğrunu gezdireýin. Nämedir var, nämedir yok. Bu gapdanlar seýle täsmahal. Beýikli var, bilemo näçe taza bu. Öňler şu mramorlaryny piller bilen, soň gaýyklar bilen da saptyrlar. Gaýyklar bilen ýerden da saptyrlar. Arkamdaky derýa bar tutuş. Şo aňyrdan gaýdýarlar. Täsmahal gurmak üçin. Şaňyrda da saptyrlar da piller soň bu adam işsatdyr. İçinde şahsahan getirilýän kameralmak bolanokda. Şonda da gizlin bildirmän hiç. Türkmenligimizi bildirmän hiç. Kamera alyp golaýdan. Wapşe üýtgeş kero bärler.
Marka hoasa müt koşuk bärin var. Hemme da müt koşuk. Salqınca beylan derya bolan soňma gaty owdan daş turuň duruşuna tarih yer. Şuta qara paşdy o neçe 500-600 ýyllar bolan şoňa tutuş. Ýa-ni nazak bilemek Mustafa ta därsdir mi? Birinji biledi men alymna kasadan ýydymda halka tereden tutuş. Biraz kamera alsa bildirmän ýa-ni aytmam. Şonda da Türkmenliğimizi bildirýär, kamera almak bolana, surat düşürmek bolana, kamera düşürdik. Şeýle içinden geçip giden gowak. İçinden geçen şey, täze bakalım geçişün. Be? Gaty odana. Ne beýlede? Çıkılan ýere. Eýlede. Saksıkan metenlerin ayarlarını. Sağdan. Kanın ayalı ölünden son, Mümtaz Makar ölünden son. Saksıkan, Täs Makar gurulýança, şuaydan söretip durma. Köpünç iýmendirem, içmendirem, käwat içipdir. Şuaydan şeýle ýokurdan. Şuaynyň guruluşyny, Täs Makar guruluşyny söretip durmuşda. Gurulup bolýança töredýärmiş. Şu garşyndaky Saksıkan seretdiren ýere bu bir mescid içinde namaz okylýarlar. Karaş bu mada açykdan ölenýär. İçine girip namaz da okapdyrlar. Geçen gün ýatam bar, ýatam tursan düýsüme girip da şu täsbahla gelsem bar. Öňkü wagtym ardy ödýärdi. Tok täsbahla daşyrul çykman ardy ödýärdi kysatymla. Ardy ulama mala açdy. Täsbahlam görmek nesip etdi bana. Arkamda täsbahal. Gündoğan wagty şeýle sary bolýar. Agsam xinam görüpm geler, gün batyn wagtynda xana gyzyl bolsunna. Yani bilet satın alýan 1300 rupaly 3 saat wagtlara 3 saatda sen çykmaly şo jeton 3 saat desledýär. 3 saatdan sonra jeton çykanda şo näme gutyň içine atyp çykmaly. Şeýle owdan ýerlem ara hoşlaşmak bir hili agyrda gelen. Yani wagtym dolup gelýär. Çaldyrak çykmaly bolýar. Hiç bir maglumat çykyr emes. Egerde şuta Türkmenistanyň ýörek geljek bolsaňyz, kartadan gördüm 24 günde gelýärken aldım. Viza alıp Afganistan, soň Pakistan, soň Hindistan ýörek geljekler baga bolsa gelip bilersiňiz. Näme ýyrtylýar-da. Gurulýar. Bana emmek ismek dil mümkin ýa-da, şoňa ýetkeşdirme. Owda Türkmenistan dünýäde 7-nji sen ýurt, 7-nji sen dil bular ýaly dil hiç kim gurulýar bilme. Bular ýaly ýurtda ýaşap, oňarma bir Damaskada. Bären çykalgaty. Täs mahalama ikinji ýyl geldim. Geçen ýylam gelipdim Märikkara. Geçen ýyl gelende de şowur duýguny ýaşadym, bu gedek gelende de şowur duýguny ýaşadym. Näçe de gelsedi gelin ha. Şowur duýguny ýaşarsyňyz lan.
diyecek bolýanym şolar ýaly howdan ýerden. Egerde bärik geljek bolsaňyz täsbakla diýeldin 250 kilometr daşdy. Avtolar gaýta 300 rupidan. Poýda minjek bolsaňyz olaram 200 rupi. Ýani olar poýda, hapa poýda. Egerde has gaty gidýän poýdlar bar, şolary minjek bolsaňyz 600 rupy. Eger geljek bolsaňyz. Giriş biledem 1300 rupy. 1100 da var, 1100 näde içine girip bolanokla, şahsy hanlan haýalynyň ýatan ýerine girip bolanok mazarlarına da.